Zenanalaň imtihany nämede bilýäň? Zenanalaň işini Allatala beter aňsat edipdir. Beter aňsatjyk edip. Olaň imtihany näme? Şu adamsynyň gullugy. Olarda ne namaz jemaat bar, ne jymga bar, ne jahat bar, ne gidip öýläk beýläk gidip bar din tebliğ etmeli diýen gürrüň bar. Ne hiç bir zat ýok. Belki zenanalaryň onuňky ulakan imtihany adamsynyň gullugyny etmekdir. Otada bir däne zenana gelýär-de. Esma binti Ýezid Ensary radiyallahu anha bir däne zenana. On bir zenana oýlanyşypdyr. Zena oturyp gürrüň edipdirler. Ki şeýle şeýle şu erkek adamla ola näme? Şu ýanky Abdullah Mubarek rahmetullahi aleyhiň tertibi ýalak sebekat gaýruna bizden başga biri Hudaýa we şükri olan gaýgyşamyşdyk. Şu zamanyň zenanalaryny da gaýgyşamyşdyk. Ki biz Hudaýa ýakynlamakda yza galyp barýas. O näme diýip erkek jihada gitýär? Irden-irden haja gitýärler, azana bula aýtýarlar, jumga bula barýarlar, jamaata bula barýarlar, beýläk şeýle tebliğ diýip bula gitýärler. Hemme işleri şeýle kesýärler. Biz zenana bolup biz Allah Teala öýde baglap goýapdyr, biz oglan saklamaly, oň saçyny daramaly, ony suwa çürmeli, adamyň ise iýjeginiň, içjeginiň gullugyny edip durmaly, küllem biz şu çar diwar diýip mahsur bolup durmaly. Edafa bir ýere gidibilemzok. Bu gaýtýankan ybadatlar bizde ýok. Irden haç ýok, günde bar jum, hepdede jamaat jumga ýok. Günde 5 wagt namaz jamaat ýok. Biz Alla ýakynlamaklyk gerek, biz gijä galygly. Şuny gaýgy edip heleli oturyş gürrüň etdim. Bu zaman heleli nämeden gürrüň etýärler? Birden dekorasyon goýup durlar. Güne 2 sagat wagt şoňa sarp edýär. Käsem birini beýle düňderýär. Ony beýläk düňderýär, o dekmeçi beýläk bakdyrýar, bilýäňmi? Ony beýläk bakdyrýar, zendigi bihut. Şuňa hoş. Ki näme? Bonýadynyň özi ryýa. Bilýäňmi? Bonýadynyň dekorasyon goýupdyr, nämiş? Ol indi gazyn palança müň tümen oňa harç bolupdyr, bilýäňmi? Ondan bärde şuň öz durşunyň özi bar ahim näme? Ryýa göz üçin edilýär. Kebir dogry zat däl. Yhlas gerek-de. Şuňa berýän sen malyňy, dogan-gardaşyňa harç etseň, kyýamatyňa harç etseň, sahabalaň zenanalary, pygamberleriň zenanalary, haýrul kurunyň zenanalary, gawy zenanalaryň gaýgysy şuň üstüne, Ke biz näform Alla ýakynlamaly? Olar şuny düşünipdirler. Ke näme? Inäle kim şol Alla ki Ibrahim aleyhisselam imtihan edipdir. Ibrahim aleyhisselam şuny kamyl surat eda edipdir. Şol Alla bizi imtihana goýguly. We şol Alla bizden isleýär näme? Şony kamyl suratyny eda etmekdir. O hem ýaňky zenanla gürrüň edip gelipdirler. Aralaryndan ýaňkyny iberipdirler o ýa. Esma bin Ýezidi iberýärler, sen git pygamberimiziň ýanyna. Şeýle şeýle sen sora. Ýa Resulallah biz sogapdan yza yza galygly. Biz Allaha ýakynlamaklyga yza galygly. Biz Allahyň ýanynda dereje kesmeklige yza galygly. Erkekler bize öwez çügli. Biz näme form bolar biziň günümiz diýip, şoň gaýgy edip gelip sorapdyr. Oňa Pygamber aleyhisselam näçe tane sahaba bilen bir iş bilen bolup otyrlar. Ýaňky zenana gelýär, perdäň yzyndan soraýar. Şeýle şeýle ýa Resulallah. Men bir topar zenanlaryň tarapyndan gelýän. Näme boldy? Erkekde şuparym, şüjre, şüjre, bizden öwet şügri. Biz sogaby gezek galsa, Alla ýakynlymykly gezek galsa, jennetiň derejelerine eýe bolmalylar. 100 däne dereje bar, 100 tabaga. Tabaga tabaga her kim öz eden hasanatyna görä biziň biz diýip, bu forum biz näce bolar biziň günümiz? Ondan Pygamber aleyhisselam sahabalara ýüzlenip, siz hiç güman etýäňizmi, şu zenadan biri gowrak sorag sorasyn? Onda ýa Resulallah biz asyl kellämize gelen bir heleý şony sorag eder diýip. Bir zenana şony gelip bir şony sorag eder. Biziň kellämize gelen hak. Onda Pygamberimiz aýtdy diýdi, gawatda gulak as. Gawatda düşün diýdi. We men aýtjak gepim de eltdi şo zenanlarda tälim ber diýdi. Ke eger siziň şi öýdäki etýän adamyňyzyň gullugy, oglanjyklaryňyzyň gullugy, hanadaryň bişirme, düşürme, şu çar diwary diýdi özüňi mehsur edip bir adamyň gullugyny gezip ýarsyň, Şol adamyň näme sogap gazansa, namaz jamaata barýar, jumga barýar, jihada barýar, emr märuf nehy münkere barýar, häli şindi haja gidip gelýär, daşardan hatda şu bir zer sogap bermeden bolsun, ýoluň ugrunda birden hapany aýyrmadan bolsun, haýsy bir sogap iki etse, siz zenanalar şoňakyna barabar barabar hiç bir kemçilik etmän sogap berjek. Ýagny seň adamyň gidipdir daşaryk bir milliard sogap gazanypdyr, Eýnen şo bir milliard oň özüneki boljak, seňa-da zenana boljak diýdi. Ýagny zenanalaryň iň ullakan imtihany şu çar diwaryda. Zenanalaryň, oňa Allah Taala bar siz zenanalaryň işini beter aňsat edigini. Her gün daň atanda şu biziň ýüregimizde şu duýgy bolmaly, hä, bu günde başlady hawa, bu günde imtihan başlady. Şu gün indi näme geljegi belli däl başda. Hatda biz erkekleriň işi beter kyn-da bilýäňmi? Imtihana gezek galsa bir erkekleňki beter gyn. Zenanlaryňky aňsatjak. Öýde siz fakat adamyňyň öwüne gülüp oýnaň. Aňyrdan gelende güler ýüz bollan çykyň. Iýjegini içjegini öwünde şoň hytmatynda teýýar bolsaňyz, siziň Allatagala işiňiz beter aňsat ederdi. Hejabyňyz jaýynda, mährem namährem jaýynda adamyňyza tabşyrmaly näme? Bize halal iýdir. Alla razyk, daşary çykýarsyň işlemeklige, ony muny allama. He? Onuň munuň başyna külah goýama. Dogruja halaljak iýdir bize, ki biz ertir kyýamatdan biziň elimiz seň ýakan diýip adamyňa şunda tabşyrmaklyk gerek musulmanda. Onsoň şu taýda aýallar boldy siz ýani şu imtihan siziňkin Alla beter asan edigdi. We eger siz barahim şu meýdanda dogry suratynda barahim enjam wezipe etseňiz, gawy bolsaňyz, adamyňyz bilen gawy bolsaňyz, şuň bereketini näme boljaksyň? Ulakan, ulakan derejeler Allah Taala size berjek. Ýöne Allah towfik bersin, biziň, biziň erkekleň işi gaty gyn. Bäri başy şu wagt şu daşa çykanda şu daryň diren könek zenanalar bize ulakan bir imtihan. Gözüň beýläk sowýaň beýläk gelýär, beýläk sowýaň beýläk gelýär. Niräň gözeseň malahym bir ulakan bir imtihan. Ýani men bagan aýtýan dedim, biz erkekleň işi çyndan gyn. Ýöne şu imtihanlardan näme etme bilýäň? Şu imtihanlardan hetmin ak ýüz çykmaly, ta kişiň yzynda näme? Rehber bolmaklyk saňa nesip etsin. Ýani sen hanybadaňda hanybadaňa baş boljak bolsaň, öz dogan-gardaşyň arasynda baş boljak bolsaň, şuň yzynda näme gerek? Imtihanma, şol imtihandan näme etmeli? Ak ýüz çykmaly musulman dogan.